Munafyk kişi ýalan gürlär, adamlary aldar, bolan zatlary üýtgedip aýdar, ýalan sözlär, soňra ol ýalany örtmek üçin başga bir ýalan gürlär. Munafyk üçin ýalan gürlemek, musulman doganlar, adaty zat. Ýalançylyk, kezzaplyk munafyk adamlaryň häsiýeti. Ýalanyňam musulman doganlar görnüşi bar. Kän görnüşi bar. Anyklaman her eşden zadyňy gürläp ýörmek, bu bir görnüşi. Ynsanlary güldürmek üçin bir zatlar toslap tapmak, hawa, bar zady ýa-da bolan zady bolşundan üýtgedip aýtmak. Hatda çagalary, aý düşünmeýär diýip şolaram aldamak, şo-da ýalan bolýar. Hatda bir haýwany ýanyňa bir zat berjek ýaly edip aldap çagyryp hiç zat bermezlik şu hem ýalan bolýar musulman doganlar. Zadyň satjak bolup ýalan gürlemek. Şularyň ähli ählisi musulman doganlar ýalanyň kezzaplygyň görnüşleri hemmesem ýalan hasaplanýar. Başga-da görnüşler kän. Yslama görä musulman doganlar oýun edibem ýalan sözlemek bolmaýar. Hatda ýaňky diýşim ýalakka haýwany hem aldamak bolmaýar. Ýalanyňam iň ýamany musulman doganlar din adyndan ýalan gürlemek. Alla we pygamber adyndan ýalan gürlemek. Bunam kim köp edýär? Din adyndan kim ýalan gürleýär? Bidgatçy kişiler. Dine täze zatlar goşýan kişiler bar, toparlar, jemagatlar, ady ahun bolsun, molla bolsun, pir bolsun tapawudy ýok, näme bolsa bolsun. Bidgatçy kişiler Allah we pygamber adyna ýalan gürleýär. Dinde ýok zada bar diýýär. Öz ynanan, öz gowy gören bidgatyny ýöretmek üçin, halka ynandyrmak üçin, şony halka kabul etdirmek üçin näme edýär? Din adyndan, Allatagalaň adyndan, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň adyndan ýalan gürleýär. Ine musulman doganlar, ýalanyňam iň ýamany din adyna, Allatagalaň adyna, Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi wesellemiň adyna ýalan gürlemekdir. Buhary we Muslimde Ibn Mesud razyýallahu anhdan habar berlen hadysynda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şeýle diýýär, Innes-sydk ýehdi ilel bir we innel bir ýehdi ilel jenneh. We inner-rajul leýasduku hatta ýuktabu indallahi syddykan. We innel kezib ýehdi ilel fujur we innel fujur ýehdi ilen-nar. Wa inner rajul la ýekzibu hatta ýuktabu indallahi kezzaban. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Dogruçyllyk ýagşylyga elter, ýagşylyk bolsa jennete elter. Bir kişi dogruçyl bolsa, dogry sözli bolsa, Allah Tagalaň gatynda syddyk, ýagny dogruçyl, dürs kişi diýip ýazylar diýýär. Ýalançylyk bolsa, günäkärçilige elter, günäkärçilik bolsa, oda, jähenneme elter. Bir kişi ýalan sözlär, ahyrynda Allatagalaň gatynda şol kişi ýalan sözläp, ýalan sözläp, ahyrynda Allatagalaň gatynda adyna kezzap, ýalançy diýip ýazylar diýýär. Ahlagyň iň gowusy musulman doganlar dogruçyllykdyr. Iň pesi we iň ýigrenji gylyk bolsa kezzaplyk we ýalançylykdyr. Bizem Allatagalaň gatynda adymyzyň Syddyk diýip ýazylanlardan bolmaklygyny islemeli we şoňa görä amal etmeli. We Allah saklasyn ýalan sözläp, adam aldap ýa bir zat edip Allaň gatynda adyna kezzap, ýalançy diýip ýazylanlardan bolmaklykdanam Allatagala bizi gorasyn.